Muňa seret. Telefonyňa näme iPhone on biriň daşyny dagyp iPhone 12 tur öýtýäňmi diýýär. Nädip bildiňaý? Arkadaşlar gowmy? Ösemulemi? K vam wopros sorag bar. Şarj makinesiniň zarýadnik türkmenjesini bilenler ýorumda buluşalym. Ikinji sorag Ikinji sorag skoworodka ýagny tawa Tawanyň türkmenjesini bilenler ýorumda buluşalym! Ysymmulla! Hemmelere salam, gowumy ýagdaýlaryňyz? Şu taýda bir zat aýdyp geçeýin diýdim. Men özüm Faberlic kompaniýasynda işleýän. Sizi hem öz toparyma işlemeklige çagyrýan. Faberlicde siz özüňize gerek zatlary 20, 26 prosent skidkada alyp bilýäňiz we ondan daşary her katalog boýunça sowgatlar alyp bilýäňiz. Eger-de biznes bilen gyzyklanýan bolsaňyz, ýylda 18 gezek aýlyk haklaryny almana mümkinçiligiňiz bar. Eger-de işlemek isleseňiz meň ýokarda instagram hasabym bar direkte ýazyp meň bilen habarlaşyp bilýäňiz. We şo taýda men size näme etmelidigini giňişleýin düşündirýän. Özem bu zatlary siz işiňiziň okuwyňyzyň daşyndan etseňizem bolýar ýagny hiç hili päsgelçiligi ýok. Onda näme? Sizden geljek sms-lere garaşýan. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Bizä başladyk. Hiç adamyň göwnüne degmejek bolsaň, etmejek bolsaň bolýar, seňki dogry diýjek bolsaň ha hem derman däri. Ýaşaýşyň diňe şoňa bagly derman däri atmaly bolýar. Şu adamlar diýeni göterjek bolsa. Ýogsa-da nä arassajygym manty, ikra, süzme, düýp sogan normal. Ýogsa-da ol-a bolanok diýseň wiski, fustuž hemme zat bilen normal etmeli. Ýok, o-da keýpim tutanok diýseň onda Hennessy hemme zatlar ony etmeli bolýar. Ýok, olaram pes gelýär diýseň onda Grey Goose arajyk we ýene ýany bilen gowja piwo. Näme etmeli? Bu ýagdaýlar tüpeňlemeli. Göräýdä, o kadar, o dereje keýp edýän, dynç aljak. Hiç kim diňlämok şu gün. Salam ale. Meň oturyş pohodkamam şuma Ertogrulyk ýaly. Öldüreýinmi näme deýin häzir size. Arassajyk, gowurdajyk, ojuk-bujuk, şäkdi-mäkdi diýen ýaly toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, gelen gelneň gadryny alasyn, aýdaý. Keşa-da bärde. Ya susuyorum, susuyorum artık susmam ya. Kalktım şimdi video çekiyorum. Oruçmun ama söyleyeceğim. Ya siz salak mısınız ya? Ne inanıyorsunuz TikTok insanlarına ya? Salak insan. Aýdal saňa. Şordaky plýusyň üstüne basýaň, ekran çykýar. Janly ýaýyny başla diýýär. Şeýdibem janly ýaýyn açýaň. Bidalaga kom ýok ýöne men saňa komp ýazaýyn görip. Bidalaga Arkadaşlar bakın kimin saçma sapan şeyinin videosunu çekip yani böyle terbiyesiz bir insana destek oluyorsunuz. Ama ben o yorumlarda hakaret edecek hiçbir şey söylemedim. Hani sen bir, saçma bir şey çıkartmışsın ya ben de fikrimi söyledim. Ne oldu zoruna mı gitti? Yarası olan gocunur diye boşuna dememiş Türkler biliyor musun? Tabii bunun anlamını da anlamazsın sen şimdi salak. Olsun canım yani en azından yani boş ver yorum yazmasınlar beğenmesinler boş ver ama senin gibi saçma sapan bir şey çıkartıp anladın mı? Yani milletin ağzında sürekli hani bana küfür eden bir şey yok yani anladın mı? Şu an %70 millet senin şarkını duyunca ıy, ı diyor anladın mı? Ama 2-3 tanesi de yalakalık yapmak için video çekiyor. Ama olsun yani ne yapalım? Şu kulaklarımdan özür dilerim. Nerede yaşıyorsun? Hangi ülkenin yemekleri daha lezzetli? Yazın en çok gittiğin ülke? En çok dinlediğin müzik türü? Nerede doğdun? Peki hangi ülkenin erkekleri daha yakışıklı? Bir gün diýýär, ata köpek apteka gidip gelýär diýýär. Goraýjak gelýärmişin, ogluna aýtýarmyşyn. Oglum bar sen howluda oýna bir azajyk, men ejeňi surata düşürjek diýýärmişin-de. Bolýa bor diýip, ogly howluda oýnap ýörmüşin. Goňşusy gygyrýarmyşyn, ata köpek diýip. Onda ogly aýtýarmyşyn, kakam öýde, ejem surata düşürýär diýýärmişin-de. Goňşusy aýtýarmyşyn, kakaň aýdanyna köýen plýonkasyny bize atmasyn diýýär diýýär. Alo. Alo, ýagşymysan? Ýagşy, kim ady bu? Hä, men seni e, Baý bazarda terminaldan pul ötürgeniňde nomerini alyp galadym-da. Awa, indi? Indi danyşyp bolmasmy eken diýip telefon edip durberdim. Eý, maňa gara siplik, men haýatymda. Şeýle bir söz bar-a, ýazasy gelen bolsa ýazardy. Meň ýazasym gelýär, ýöne men ýazamog-a diýmek. Belki-de ýazasy, belki-de ýazasy gelýändir, ýöne. Ala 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 baba mala ha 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 ala ala ha ala ha ha Kurban olayım sana ey nazlı hilal. En nazlı sana kurban olayım. Annem gülüyorlar ya. İkram, seni var ya Türk hamamlarına götürmek istiyorum kardeş. Orada var ya güzelce yüzersin. Buraya 100 milyon para istiyor. Ben karşılayacağım sen parayı karşılama. Parayı, Ben karşılayacağım. Dolayı ben fark etmiş. Dolar Dolar kendimi keseceğim de. Dolar kendim kesmeyeceğim. Doları keseceğim. Doları mı keseceğim? Amut köyüne amut koyayım.